şowsuzlyga per berme. Öňüňde belent maksat goýmak, hemde öz geljegiňi şol maksada laýyk meýilleşdirmek, muradyňa muwapyk ýol kartasyny çyzmak her birimize wajyp. Has beýik zatlar hakda gögün ýurdyk. Ýene-de adaty durmuşa innik etmek akyllylyk däl. Wagtyň ählesiniň owuny goşak hasardylara, dağınık pikirlere sarp edilmegi, ähmiýetli zada degerli üns berilmezligi bitertip hemde garmy gürme durmuşdan başga zady bagyş edip bilmez. Öz geljegiňi gödüňüne getirip, äçek her ädimiňi, geçjek mendiliňi öňünden sallarlaňda geljekki maksat hyýallar, meýiller babatda pikir öwrüňde, öňünden çykjak kösençlikleri, päsgelçilikleri, adatdan daşary ýagdaýlarym gözden salmagyn. Hemişe hemme ýagdaýa taýin hem taýýarlykly bol. Özüňi ýagdaýlara görä sazda, rasly hem taply. Alňdan çykjak şeýle ýakymsyz gatnaşyklaň iň mühimleriniň, iň agyrlarynyň hemde iň kynlarynyň birem zabun tanqitdir. Şeýle şek şübheler, inkar etmeler, kinaye kemsidilmeler, tanqitler bilen yüzbeýüz bolsaň, bu zatlaň ählesiniň sen taplanmagyň üçin ýene bir goşmaça okudygyny düşün hem ýylgardy oň. Bilgeçdeýin tanqit ýa-da ýürek agartmak üçin atylan oklardan ejizläp, uly sesimiz bilen gıykylyk opkun turulmagyň asla hajat ýok. Üstünlüge, abraya, şöhrata, beýiklige barýan ýollarynda çoň ýaly kötellükler köpeli berse-de, öňe ýüremeňi, maksadyňa sara at çapmagy besetme. Üstünlük, beýiklige ymtylýan hemde öňe okturulýan adamlara nesip edýär. Ruhy ejiz adamlar bolsa, şeýle kynçylyklardan ýaňalap geç bolup, bu böwetleri neneňsi geçmeliligi ýa-da nähil çözgüt tapmalylygy hakyna uzaklyk ýyjyp pikir edip geçýär. Sana aýdasym gelýän bu hakykata düşünýänsem, özüm şo ýollary, böwetleri geçmeli boldum. Ýadyňda sakla, mertebeňe görä tanqydyň bolar. Şoň üçin bize gönügün bu tanqitlardan oranmak üçin töwerege del murup bakmagyň hemde ýogul zabun gepleri dep etmegiň alasyny soramagyň, oňa ýüz tutmagyň hiç ýyly wajyplygy ýok. Muň ýöneköý sebäbi bar. Sen ýüremesi qyn ýoly saýlap aldyň. Adaty derejelerden ýokary galmagy, belentde ýüremegi ýüregiňe duýdyň. Kemegini göge dikýän tekebbirler diňe özünden ýokarlar görýänler. Şoň üçin olaň syndan astaşmagy adat görüp. Egerde sen ýokary galyp saýlanmadyk bolsaň, olar seni görmezdi. Şonda olar gep haltasynyň daňasyny çözüp, tanqit ýaýynyň peýkamlaryny sana gönükdirip atyp başlar. Maksady başyň aşağı egilip, senem edil özleri ýaly biri bolmagyny, ýöneköý, adaty, pes adam bolmagyny islerler. Muň çykalgasy bu sürtülýän agyr ünjülerden üstün bol, gaýta badalyp uç. Hüjüm etdikler saý sen has gowy işlemegiňi, öňküden manyly deprenmegiňi dowam et. Edýän her bir işiňi gowy bitirmäge, aýdýan her bir sözüňi öňkülerden has gowy, has ajaýyp, has täsirli aýtmaga çalyş. Her gedek tanqid edenlerini aýdylýan sözüň asyl manysyny, oň ruhuňa awdýan tagma yaralarynyň syryny oku, dinle, düşün. Gahar gazabyňy, agyr ynjyňy, gaýgy-gamyň gezläp, öz ýanyňdan myssa ýylgyr. Özüňi hemde olary dogry ýola gönükdirmegini Allahdan dile hem bagyşlamagyny isle. Şu zatlary endiňe görseň, sen hiç wagt ejizlemersiň. Asgyn bolmarsyň, ýykylmarsyň, asla ýanmermersiň. Her kimiň öz pikirini aýtmagy, tanqid etmäge haky bar. Emma oltuňdan götürüp maksadyna ýetirjek merhemetiň has ýokardan inýänligini ýadyňdan çykarma. Duýgulaň garaýşlara täsiri. Biz duýgulaň täsirindäki adamlar süýji we mulaýym sözleri hoşumuza gelýär. Joşurýan sözlemler gaýratymyzy alawlandyrýar. Maksat muratlarymyza ýetmek üçin käteler duýgularymyzyň taryna kakmagam zerur bolup durýar. Duýguçylyk, täsirlilik aýp zat däl.
Birek birege saz hemde gögün götürjü duýgularda, duýgudaşlykda bolmak halanlayan huluk. Tersine olar köp yerlerde bize gayrat kılıw berip, hereketlendirýän, bizden beýkem manyly zat çykarýan, hayır ihsan etmäge iterýän, adamkärçilikli işlere meýletinlik bilen barmagymyza öwüs ýöredýän häsiýetdir. Gögün halkynlaryan sözlerden ulagy ananyna, halkyň mümkin näl görünen zatlaňam höttesinden gelýändigini, başaryp bolmaz öýdilen zatlaryň başarýanlygyny, hatda bütün dünýäni dikeltmäge de gayratlylygyny görýäs. Ol biziň güýç gaýratymyzy alawlandyrýan, beýkem ýagşy işleri bitirmäge bolan anamdyr ihlasymyzy tijeýän güýçdür. Biziň uýan din ygtykadymyzda da duýgulary, şeýlede duýgudaşlygy uly orun berilýär. Duýgudaşlyga aýratyn ähmiýet berýän adamlaryň ýüregi rehim sepagatdan, adamkärçilik häsiýetlerinden dolulur. Ýöne duýgulary akly we mantykçylygylary bilen çekip bir kada salmasaň, oň özüniň hakyky ýolundan çäginden çykaýan halatlarym bolýar. Çäginden çykan duýgular bize bir näçe noksanlyklary, aýyplary, şahsy kynçylyklary peşkeş berýär. Duýga berilen adamlarda has köp gözüýlýän aýplaň birem özüňi saklap bilmezdik. Kimdir birini tanqidlaňda ýa-da pikir garaýşlaryny ýaňdydaňda belli bir ölçegiň bolmazlygy. Salihatly adam haýsydyr bir garaýşa eýe boljak bolsa, ýa-da nämedir bir zat, kimdir bir hakda bir netije geljek bolsa, nukta-i nazaryny kesgitlejek bolsa, ýa-da höküm çykarjak bolsa, ol işlere şahsy duýgularyny garşdyrmalydyr. Anyk ölçeglere laýyk gelýän, sagdyn, ygtybarly esaslara dayanmak arkaly netije çykarmalydyr. Anyk bir pikire gelmelidir. Özüňe basalykly duýgu bilen çemeleşmelidir. Ine köpünç halatda eýelik edip bilmeýän bir häsiýetimiz şudur. Aramyzda käbir adamlar öz şahsy duýgularyny esaslanıp netije gelýärler. Şahsy duýgularymyza baglylykda üýýäs, duýgularymyza berilip düşman bolýas, duýgularymyza berilip tanqid edýäs, duýgularymyza daňlyp üýüp arşa çykarýas. Emma duýgu hemde sagdyn akyl hersi bir başga. Olaň hersiniň öz ölçegleri, öz orundary bar. Kimdir biri ýa-da haýsydyr bir iş hakyna pikirimiz sorulsa, ýa-da şolar hakda öz pikirimizi ýaňytjak bolsak, köplenç has giň delilleri, ölçegleri mätäşdir. Qazy hiç wagt taraplan ikisini hem diňlemezden höküm çykarmaga hakly däldir. Diňe duýgularymyzy diňläp netije çykarmak, diňe bir tarapy diňläp ony hakly tutmak ýaly bir zat bolýar. Käbir adamlaryň bärden gaýdýan ýerem şunda jemlenýär. Tanayanlam hemde ýanymdakylar men dostum, tanamayanlam ýa-da ýanymda däldir, men garşydaşlam. Bu hergiz dogry garaýyş däldir. Maslahatym, her bir pikir netijen, garaýyşlaň akyl mantyga laýyk bolsun. Birini tanqidlamazdan ýa-da o hakdaky pikirlerini ýaňytmazyňdan uzal, hakykatyň başga taraplarynyň hem bolup biljek ähtimallygyny aňdan öçürme. Ünfermel zatlaň ýene biri. Egerde tanqidi garaýşymyzy ma'lum etmek isleýän bolsak, işiň ýa-da ýagdaýyň bolmaýan taraplaryny belläp geçmelidir. Bu bolsa tanqid edilýän zady tutuşlugyny halamazlyk üçin asla esas bolup bilmez. Muň üçin okap oturan şu kitabyň hakdaky pikirini soraýyn. Belkem kitap göwnüňe ýarandyr. Belki de öz pikirlerine laýyk gelmeýänligi üçin bu kitaby satyn alanyňa ökünüp başlansyň. Emma bu ýagdaýlaryň hiç biri sen bu sözleň awtoryň mabatda aýdyň gotornukly netije getirip bilmeýär. Belki de oň bu işi hemde kitaby ören owdur. Sebäbi o sözleri ýerlikli, sazdaşykly, manly ulanmak babatda ören köp zähmet ýoluny geçenler. Ýöne durmuşdaky käbir zatlar dogrusyny pikirleňiz çapraz düşüp biler. Belki tersinedir. Munun aýdylýan zatlar aslynda pikirleňi, zihiniňi ören bolaýan bolsa, akylyňy, öwgüsini özüne maýil edip bilen näler. Şoň üçin hem egerde kesitli bir netije çykarjak bolsaň, baha bermek isteseň, sen bu ýerde awtoryň tutuş özüni ýamanlaman, onuň ýazan hemde sen göwnüňden turmadyk bu kitabyny tanqidlap bilersiň. Oň haýsam bolsa bir pikirini öz nägileligini ýaňytyp bilersiň. Emma ony özüň ýa-da insan hökmüne hormatlamaga, silamaga borçlusyň. Ömrümün belli bir ýyllaryna enniňe öwrülip galan bir häsiýetim bardy.
öz pikirlerimin tarapdardım. Kim men bilen alalaşsa, kimin pikiri men pikirim bilen gabat gelse, onu yüreğimin töründen orun bererdim. Meni maqullamayanlar hemde pikirim bilen alalaşmayanlara zabun darardım. Urşuqlan edeni alıp olurdum. Ey Allah'ım, men şeýle enniklem şol häsiýetim derarly. Gör näçe zat yitirdim. Durabara hiç ýyly söwüşdir darkaşa girmezdenem, düşman saýandan sahny artdy gitdi. Biri bardy. Men bilen diňe bir zat barada pikiri deňgelen okdy. Köp zat babatda bolsa gabat gelýärdi. Emma gabat gelmeýän şol bir zatyň üstünde günüzün eňekleşip, dürli deliller, bahanalar soňşurup, onu öz pikirime tabin etjek bolup, başymdan ot, dilimden ýalyn sowurýanym ýadymdy. Ahir soňunda ýa onu boyun edýädim, ýa-da oňa gaharlanyp, öýkeläp, gatywer poşlaşýadym. Men ine şeýle ennikler, häsiýetler bilen özümi oda tarap tekleýän ekenim. Bir näçe görgüler görenimden, yetkiler çekenimden soňra aň getirdim. Nämedir bir zat ýa-da kimdir bir hakdaky bahalanmaz, garaýşlanmaz, pikirlenmez, duýgu esasyny kesgitlenmeli däl eken. Maňzyma batmaýan ýekeje yaramaz häsiýet üçin bir insany ýere gömmeli dälligimi düşündim. Otornukly netije gelmekde de duýgulary däl, akly, logikany iler tutmalygyny akly ýetirdim. Bulan sesini meňem hemişe dogry, dürüst pikir edip bilmeýändigimi, edil beýleki adamlar ýaly meňem ýalňyş pikir edip biljekdigimi, men ýalňyşmak ähtimallygymy ören ullugyna göz ýetirdim. Şondan bäri kimdir bir hakda öz garaýyşymy ýaňytmak istesem, onu öz pikirlenmi, garaýyşlanmy, tanqidi belliklenmi, pesperlik bilen aýdýan. Ýan nepdersäme şeýle belli edipdirin. Kejer, küýlü adamlarda sagdyn garaýyş, nukdoy nazar ýokdur. Olar diňe duýgulaň elindäki ýesirdir. Einstein'in dällik hakdaky sapagy. 15 ýyldan bäri dostum Celil şo bir zatlary ýerine ýetirýär. Ol henidem şol şereketde işleýär. Şol öňküzi ýaly pikir edýär. Ol henidem şol öňküzi ýaly ýol ulug gatnawynyň yaramazlygyndan, aýlyk gazanjynyň azlygyndan, jan köýürlük edýän sport toporunyň ýeňlendiginden, işiniň üzünüksiz taşmaýanlygyndan zeýrenýär. Henidem o dostumyz çağalary maşgalasy bilen dinç almak üçin her tomsyň başynda qarz alýar. Hemde bütün gaşyny şol qarzlaryny üzüp geçirýär. 15 ýyldan bäri hiç zat üýtgemedi, özgörmedi. Henidem dostumyz Celil sabır soňunyň sap altynlygyna, sabır edenden soňra hükman arzuwuna ýetjekdigine, garaşylýan günüň ahir geljekdigine putu ananýar. Dostumyň bu bolşuny görüp Einstein'in dällik hakdaky sözleri terime dolýar. Şol bir hereketler edip, dürli netije garaşmak dällikdir diýen sözleri aňymda öwrüm edip dur. Özümiz aman, asudalyk, yeňil ýetilýän rahatlyk isläp, muňa özüne töwekküllik etmekden, täze göz ýetimleri aralaşmakdan hem täze serhetleri aşmakdan gorkýar. Bundan soň biz ýene de Allahyň her kime paýlap beren yeterlik arsyndan nägile bolýas. Allah Tagalaň älemler baradaky bozulmaz däwini, ýoluny unutýas. Oň herkese arsyny berýänligini ýadymyzdan çykarýas. Yaradanyň barlykdaky däwi üýtgöksizdir. Durmuş kitabynyň günlük sahypalaryny gow okap, düşünüp bilýän, oňa görä amal edýän adam bagtyardyr. Ol köp zat gazanýar. Üstünlük gazanmak, üstün bolmak hiç bir adam üçin mümkün bolmadyk zat däldir. Ýa-da bu abatda kimdir birine artykmaç mümkinçilik berilen nädir? Ol hemme kişiň başarjak, ötdesinden geljek zadydyr. Ýönümiň beýlik tarapyndan gözden salmalyň. Oň yeňil ýelpay bolmadyk, tölegen marahyry. Bahasyny bermeseň, onu awlap kapasaňa salyp bilmersiň. Üstünlüğün bahasy maňlaýyňy derledip zähmet çekmek, öz işine berilmekdir. Şikayetdir zeýrenjiň degresinden hem ötmezlikdir.
Dostumuz Celil hem de ýene-de müňlerçe dostumyz hem dostumyz hiç taat etmändiňe ertirki arzuly günüň gelerine garaşyp ýaşaýarlar. Ýeşenme günüm edil duşenme ýaly. Martam aprel ýaly. Ähli günüň şol bir tagamy bar. Hiç taat ütgemese, özgörmese, ýerinden gozgonmasa, töwekküllük etmeseň. Töwekküllük diýemde gözüňe tutan işiňe hogul harsal okturulmak däl. Meýil namalja her äçek ädimiň sallarlap, basjak ýerini peýläp, ilik düme öwrenip, öňe ilerlemegi gözüňe tutýan. Bu zatlary amal etmek üçin gaýratlylyk, dogumlulyk, hiç zatdan çekinmezlik, öňe okturulmak, hakyky töwekküllük gerekdir. Şu ýaşan ýyllarda tutuş ömrüň akymyny, uğruny özgörden näçe sany ykbal özgördüji karara gelip gördüm. Amerikan ýazgysy Mark Twain'in şuňurmanly hemde juda ähmiýetli öňe makul sözleri bar. Ýene 20 ýyldan soň üstünlüklerini hemde şowsuzlyklaryny ýatlap otyrkan, şu günki eden işlengden goýberen pursatlaryň has köp bolanlygyny ýatlap ökünörsiň diýe. Hakaýdya, ökünörsiň. Çyndan ökünörsiň. Sebäbi belli bir karara gelip, ymykly girişäýmeli işi, ikirjiňlenme ýa-da geleňsizlik zerarly etmändiňe, gaýratyň çatmanlygyny ökünörsiň. Sag başym, aman başym diýip, köne külbäň ýygyş diýwaryna dulanyp ýatyşyň gözüňe geler. Emma uğruna gaýrat eden işleňe, hatda şol ýollarda goýberen säwlükleňe, hatalaňa da ökünmörsiň. Ikirjiňlenmeleň, gorkurkyň finansklardan alyp galan ejizligiň näçe köp bolsa, ahir ýaşda ökünjiňem şonça köp bolar. Her bir adam öz gylyk häsiýetleriniň jemi. Gylyk häsiýetleri özüni alyp barşy bolsa, oň belli bir karara gelip bilýänliginiň, bilmeýänliginiň dilmazy. Ikimizi bir-birinden farklandyrýan zat, biziň bir karara gelip bilýänligimiz ýa-da bilmeýänligimiz. Haýsy işi edýänligimiz we etmeýänligimiz. Edip bilýäsmi ýa etmeýäsmi? Herkim öz karary, öz pikiri bilen tapawutlanýar. Şoň üçin iň mühim, ähmiýetli zatlaryň biri durmuşyň bize döreden ähli mümkinçiliklerini, pursatlaryny dolu we ähli taraplaryň nazar salmaga synanşmaly. Gaýrata dayanyp işe girişmeli. Näbelli gorkulardan ürsem gelmek üçin batyrgaýlyk bilen işlemeli. Asıllı amallanmada dowam etmeli. Maglasy iň uly töwekkülçilik durmuşyňda hiç ýyl töwekkülçiligiň bolmazlygydyr. Iň uly howp hiç ýyl howpy bolmadyk durmuşda ýaşamakdyr. Hakyky şowsuzlyk bolsa, şowsuzlyga düşmekden gorkup bir duran ýerinde saklanmaklykdyr. Beýiklik sungat. Günlüň merine meşhur suratkeş Picasso köçeden ýörep barýar ekeni. Picasso'nyň sungatyny aşyk zenanyň biri muny görüp durdy. Suratkeşiň ýanyna algap baryp mehr bilen salamlaşypdyr. Ýan torbasyndan bir ak kagyzy çykaryp, "Jenabym, men siziň çeken suratlaryňyzyň janynyň tenden muştagy. Öz täsin hünäriňizden şu ak kagaza bir surat çekip meni begendirip bilmersiňizmi?" diýipdir. Picasso muňa ýylgyrypdyr. Ak kagazy alypdyr, oň ýüzüne surat çekip başlapdyr. Tamamladym edip, ýanky suratly kagazy eýesine ugratypdyr. "Hanym, bu suraty aýawly sakla. Wagty gelende sen ony $1.000.000 satyp bilersiň" diýipdir. Muştak zenan muňa geň alyp, "Picasso halipa, siz bu kiçijik surat üçin bary ýogy 30 sekund sarp etdiňiz. Oň milyonlyk gymmaty bolup bilermi?" diýipdir. Picasso ýylgyrypdyr, hemde oňa garap, "Hanym, 30 sekundda sowgatlyk, ýadygärlik surat çekmek üçin men ömrümiň 30 ýylyny sarp etdim" diýipdir. Ýokardaky söhbetdeşlikde meşhur suratkeş bize juda ähmiýetli bir maglumaty, ömrüň wajyp wezipesini ýerine ýetirýär. Täsin bir zat döretmegiň köp wagt almazlygy mümkin. Ýöne şol derejä barýansaň mazal taýýarlanmagyň, taplanmagyň gerek.
Bir wada göwnümizde yaramayanam bolsa, alnymyzdan çykýan her bir zat biziň haýrymyza. Kynçylyk, görgük kösençlik, zemine ayagyň galtaşan pursatyndan başlaýar. Olar sanmabatda da az güç däl. Durmuş şarpyklaram dura bara taplaýar. İnsanyň taplanmagyny, hatda on öz gurundan usat bolup ýetişmegine bu kyn kötel ýollary, agyr hallary, zähmetleri gözden salmaly däldir. Bu küçücük kıssa durmuş hakda başka bir oýlanmalary iterip, köpüýümizde mahsus bir häsiýeti ýadyma salýar. Almak üçin eýlenmezden öňürtüp bermelidir. Almak üçin ilki bahasyny degen zähmetini tölemelidir. Ekin ekmän hasylyny urup bolanok, nahal oturtman miýwesini ýolup bolanok. İş etmän hakal gördüňmi? Söwüş gutormanka ýeňiş täjini başyna geýen padşah hakda hey eşitipmidiň? Ulu Arap alimi Allama ibn Atullah Sekenderi'nin hikmetli sözlerini şeýle bir paýhas bar. Bedenini bikarlyk topragyna gömseň, ýaltalyk gumyny oturtsaň, daragtlar topragyna görä miýwe berýändir. Tohum topraga gömülmese, onu hasyla, pazyla garaşyp bolarmy? Akyllar alim her bir zadyň peýda bolmagy, ýüze hemde yer ýüzüne çykmak üçin sabr, ihlas etmeligini, başyny belin tutmalygyny ünleýär. Topragyň astyna mazaly eýin alyp, özüni taplamasa, gemik hiç wagt yer ýüzüne çykýan nälir. Dur parlak, dur bolýan sada şeýle. Bardy geldi çykaýsa-da ol kämil ösümlik bolup bilmez. Ya basym gurar, süllerer, ya da gulgunça vermez. Bu kada barlygyň hiç wagt üýtgemeýän, üýtgedip bolmaýan bat ýörülgesi. Bir ýa-da bir näçe kitap okan üçin özüni öte akylly, düşünjeli pikirli saýan bolsa, büdüňe gögün ýurtmadyr. 10 sany hadisi ýa-da käbir gysga süreler ýa tutany bilen özüni dinden sowatly, her mesele çözgüt berip bilýän, pitwa çykaryp bilýän adamdyryň öýse ol özüne gumra, amalyna magrur bir kişidir. Biziň tanaýan beýik ärlemimiz, öwrenmek üçin kulagymyza guýýan sagdyn pikirli alimlarymyz, alym magrifet ýoluny irmän arman zähmet çekdiler. Alym talap etmek üçin ähli kynçylyklara göz geldiler. Ine Yaradanyň ýol ýörülgesi şu esasda dowam edýär. Ýa nepdersäme meşhur alim Muhammed Al-Gazali'nin sözlerini belläp alypdyr. İki tane ýagdaýdan seresat bol. Birincisi, heniz dolup besip, kämilleşip ýetişmänken il öňüne çykmakdan. İkincisi, bu ukuyup başarnyklary, hünärleri diňe il nazaryny özüňe çekmek üçin öwrenmekden we ulanmakdan. Büde bir ömür. Barlykda bar bolan asmany dinlen ýa-da pelsepe pikirlen hiç birem haýsydyr bir ýol bilen özüňe el götürmegi, janyňa kassetmegi makullaýan nälir. Olaň ählisi bu ýagdaýy berki ýazgarýar. Ol köpür amallaň biri bolup, durmuşy berbat etmäge deňdir. Bu ýagdaýy şol adamyň juda lap keşliginden, şowsuzlygyndan, ejizliginden habar berýär. Ýöne men bu ýerde ol kassedilme hakda gurrun bolmakçy däl. Muň jeset bilen magly ýeri ýok. Bu ruhy dahilli bir zat. Ýagni özüňe bolan anamyňa, ruhy welentligiňe, dähmetseýär alhamyňa, Allah Taalaň beren arsyna bolan kassetme hakda söz açmakçy. Adamlaň käbiri ýalta hem perwaýsyz göwre bilen mydar edýärler. Olaň içindäki haýyr sahabaty ünleýän ansap, höwes, ruh bir wagt öçüp, sowap galyna meňzeýär. Olar özleri bilmezden dünýäden ötüp giden jemenni kysmy. Şeýle kişileri diýerlen sanawyny goýasyň melenok. Has abadan durmuşda ýaşamaga, güýjü gaýraty barka, iň ýöneköy güzaran bilen umut etmekligi näme diýip bolar? Kanagatdylykmy? Terki dünýälikmi? Şeýle töwre adamlaň serlerini gurşan bar pikir alada ünji. Günüň wagtynda dogup ýaşmagy, adamlaň
ömür sagatlaryny sanap ýaşamagy, wagty dolanny gitsek gelmede rowan bolmaklary. Emma olar durmuşda ýaşanlyklaryny bildirer ýaly ýylaryna hiç bir ýyl eser galdyrmaýarlar. Iň gözgüýni durmuş şo zeýli ýaşamakdyr. Haýır daragtyny ekmeseň, hakykat tohumlaryny toprağa sepmeseň, ýa-da soňra saýasyna düşlärleri, miwesinden diýişlärleri ýaly alym daragtyny göwürtmeseň, bir asylly maksada wepa bermeseň, han sen insanlygyň. Bizi azaplardan halas edýän zadyň ýagşy, salih amallardygy ata-babalarymyzyň nesihatlaryny köp ýatlanýan ahyry. Şorta sözlü ýazgy George Bernard Shaw'un aýdan sözleri bar. Menne beýik maksatlary erişmek hakda güýçli isleg barka, dowam edýäkä, menne ýaşamak üçin sebäp bar. Kanagat edip oturmaklygy ölüme barabarlyk saýan. Garjaşyk garaýşlar, dağınık pikirler, anyk maksatlaryň ýoklugy köp babatda ters düşünjäniň aňymyzda berkemegine sebäp bolýar. Käteler biz hiç tadyň başyna barman, hatta elimizi göge galdyryp, Yaradandan dilek dua etmän, ýene-de asmandan altynyň, tyllanyň ýagaryna garaşýan bolsak, bu kanagatlylyk däl, nadanlykdyr. Arzularyny dolu hasyl etmän saklanmak, ýa-da arzular tükenen ýaly hereket etmek, günüňden razylygy, kanagatlylygy aňladanok. Meşhur Arap ýazgysy Mustafa Sadyk Ar-Rafigynyň bikär, gereňsiz, iş ýakmaz adamlar hatda aýdan göwüne makul bir sözü bar. Kim bu dünýäniň bir gözelligini arttyrmasa, oň özi bu dünýä üçin artyk maslahatdyr. Ýa-ha durmuşyň alnyna parlap dogan gün mol, ajaýyp amallaň astyna hiç wagt pozulmaýan we hiç kiminkä meňzemeýän barmak ýyzyň bas. Ýa-da durmuşyň agarlyklaryny bahan edip, diňe şol ýükü gerdeninde götürmek üçin egwarylja gün aýlamagy, alada üncüleri yetir benni bolmagy kaýyl bol. Ýa-ha tarih sen hatda ajaýyp ýatlamalary ýazar, ýa-da durmuşyň düýrlenigi kagyz deýin unudulmalar tekçesini çaňmasyp galar. Barkaň bir zatlar etmeseň, gidenden soň bu barlykda seni ýatlajak adam tapylmaz. Ihlasly zähmet bilen şol işi etmezlik üçin tutaryk edilýän bahanalaryny terede salsaň, bahanalaň bedene has köp agram salýanlygyny görersiň. Çünki çekilen zähmetiň haýry, ödüýri, şatlygy ruhuňa yeňillik berýär. Ýüregiňdäki anaman berki diýär. Meşhur Arap alimi Ibn al-Jevzi şeýlediýär. Soflardan käbir adamlar bar. Köngül gözlerini açalı bäri ýatanoklar. Hakykat ýoluny düşeli bäri bir menzilde duranoklar. Olaň bar ünsü aladasy öňküden kämil çykmak, beýiklige ymtylmak. Olar her gedek bir basgançak ýokary galanlaryny öz ýyllaryna bir noksanlygyň galanlygyny görýärler. Hemde destine toba tagsira dönüp onu düzeltmäge çalışýarlar. Dostum, bir adım öňe süýş, bir mertebe ýokary gal. Özüň oýda durkan, o ýeriň oýdugyny kän aňşyrmarsyň. Diňe beýge galanyňdan soň öň nirede duranlygyny magat göz ýetirersiň. Sinag. Yigit dünýä bilen seweşdi, ýyly bilen seweşdi. Ýöne öz nebsi bilen nähili seweşjegini bilmedi. Bir gezek ijaralar dostumyň biri bilen gurrundeş bolup oturýan, söhbetiň arasyna ýokarky setirleri ýatlap, özüniň durmuş seweşine ýeňilmänligimi, Allah Taalaň farly keremi bilen üstün çykandygmy, durmuşdaky her bir kynçylygyň meni barha taplandygyny aýdypdym. Şondan sonra epes wagtlap pikire çümdüm. Hem özüm hakda oýlanyp başladym. İçimden bir ses: "Sen näme üçin oňa içki söwüşleň hakda gurrun bermediň?" Ýürek bilen nebsiň arasyna darkaşlar, bir tarapda haýhöwüz, tamakinlik, şek şübhe, guman, beýlek tarapda razylyk, kanagatlylyk, anyklyk, bir kararlılık hakda aýtmadyň diýýärdi.
Çaң tozany ýokary göterilen söwüşlerdäki ýeňişlem hakda agyz dolduryp buýson ýakam, içki ahwalatlardaky asgynlygym hakda dil ýarmaýadym. Aslynda içimizdäki söwüşlüň iň ilgençidir. Danalyň ýerine şeýle bir söz bar. Öz nebisi bilen gidişip darkaş gurup bilýän adam öwülmäge münasipdir. Haçanna wujdan hem ansap nebise garşy aýgytly aýak diýräp bilýän bolsa, ine şol hakyky söwüşdir. Nebisi bet işlere batyrynmakdan saklap, zylawlap, aýagyny gannallap bilýän bolsa, onu muňa söwüş ýeňene ýeňici diýip bolar. Aramızda käbir adamlarda beýik essem goýsanlar, arzular, maksatlar bar. Hemmeler bize seredýäkä, biz höwüsli işleýäs. Ýöne haçanna şo nazarlar başga tarapy gönügi uğranna isleglenmez şöwkötüň öňünde diýdepip, hay höwüsiň öňünde sejde egilýär. Şodur. Kör nebisiň daňyp goýan ýüpünden boşanmak üçin çabalanmaýas. Şoň üçin köp adamlar bu söwüş hakda dil ýarmagy halamaýar. Şol sinagdan geçenlikler üçin öwünýän ýa-da buýsanýan adamlara da gabat gelip durlanok. Biz içki söwüşlerimizi üstünlük kazanmak, yeňmek üçin has artyk ihlas sarp etmeliyiz. Tanqidin ýiti şugulasyny içki söwüşlerdäki noksanlyklary basyp ýatyrmagy, aradan aýyrmagy gönükdirmeliyiz. Özüme de, size de gaýta nırtasym gelýär. Diýerliňi subut edýän söwüş içimizde bolup geçýär. Durmuşdaky her bir adam oňa bagly, dahilli bolup durýar. Özüňden mert durup sory. Näçe gelek başga biriniň gazanan üstünligine, beýikligine bahillik bilen bakdyň. Begenmedim. Emma men şu häsiýeti özümde terbiýeledim. Özgöniň üstünligine de özüm gazanan ýaly begenip bildim. Her gelek başardım. Howa, kuç şeýle. Ören köp pursatlarda nebisimi basyp bilendigim ýadymda. Allah Tagalaň sirli hikmetlerini, zeminne bolýan wakalaň asyl sebäbini akyl ýetirmäge, şo wagt düşünmäge aňymyz ejizkä, şeýle noksanlykdan saplanyp bilmegen mertlikdir. Allah Tagala öz fazly merhemetini, ýalkowyny, sylagyny öz halan isleýän adamsyna berýär. Kimi näme laýyk görse, şoňa barabar zada rowa görýär. Biz bu hakykati hergiz unutmalydyr. Demek biri öz zehini bilen üstünlük kazansa, öz taýýarlygy, ukuýy bilen beýik derejeleri eýe bolsa, biz muňa bilelikde begenmeliyiz. Şeýle üstünlükleň her biri milletiň beýikligini, özgöleň üstünligine bilelikde begenmek bolsa, milletiň jebisligini üçin edýär. Ýöne, kä halatda kimdir biri aýratyn syla serpaýa, alqaşa, üstünlüge eýe bolanny biziň içimizde hakyky darkaş sinag peýda bolup başlaýar. Oň bu gurdaky artykmaçlygyna, zihin ukuyubyna, neneňse gaýrat sarp edenligine düşünjek bolamzokda, özümiziň ondan artykdygymyz, has münasipdygymyz hakda pikir edip başlaýar. Ýa-ha nebisimizi basyp ondan ursam bolmaly, ýa-da nebisiň uğruna gidip, nebisiň guludygyna garamazdan hiç zatdan bihabar, ulumsy, tekebbir, honnon mersi gezmeli. Sinag şeýle bolýar. Ýaneplersämi şeýle belli edipdirin. Edil kinek kitu, huşsuzlyk, holesterin ýaly bolup, magrurlygam insanyň süňüni bildirmän urnaýar. Egerde müňlerçe adamdan özüňde näýle aýyp bar diýip sorasaň, olar meňe iň uly aýybym adamlara gereginden artyk ananýandygym, hemde gereginden artyk öz sırmy aýdýandygym diýip jogap bererler. Bardadı başardı, yönü ayna garamady. Durmuşda gowa adamlar kän, emma käteler şeýle adamlara da gabat gelýän. Temegi göge dikiligi, gursagy ulumsulukdan, tekebbirlikden, eýmenlerji honnon mersilikden püröpür. Şeýle adama setanyny seranyna gabat gelersiň. Ol özüni beýlekilen görmeýän zadyny görýär. Özüni noksanlar aýypdan arassa adam edip görkezmek üçin özgöleri gara ýön kömekden gaýtmaýar.
on yollaşam, sırdaşam edil özü ýaly. Heniz bismedik arzu umytları şahasından öň ýolmaga ýa-da şol şahany satyrdadyp döwmäge şeýle bir ukyply. Asylly maksada arassa arzuwa tagma salmagyň uly ýalykdygyndan asla habary ýok. Nira barsa gözi garagy, hile pirim üçin amatly ýeri, hatarly meýilnamalaryny durmuşa geçirmäge oňoýly toprak gözleýär. Özüni aklamak üçin yeterlik baýgory bar. Ine şo zeýilli adamlar adamzadyň gerdenine agyr ýük hem bar görüp kösençliklerden düýüp sebäpkärleri. Adatça şeýle adamlara aýna seretmeýänler ýa-da aýnada öz ýüzüni görmeýänler diýilip at berilýär. Egerde olar birje gezek aýna bakan bolsalar, ilki bilen özleriniň egri eginlerini, gyýşyk adamlaryny, gasby hemde gaňar ýüzlerini düzetmeliklerini düşünürdiler. Öz şowsuzluklar üçin gaýrlary günäkärläp ýörmezdiler. Egerde durmuş seni şeýle adamlar bilen ýollaş bolmaga müptela eden bolsa, olary 3 ewrat talagyny ber, hemde gaýdyp golaýyňa getirme. Özüň olaň ýanyna görünme. Olar sen arzuwlaň düýbüne palturarlar. Dünýäni, durmuşy başga kesipde görkezäýmäge çalşarlar. Şeýle adamlara ýakynlyrdyňça durmuşyňda azy pursatlar, zakun zowuklar barha artar gider. Arzu umytlaň öýrüsi daralyp, göz yetimler gysga görünür. Özüniň ebedi matamyna şärik eder, hemde seni şol duýgulardan hergiz saklamaz. Iň ähmiýetlisi şeýle adamlara arka diýeremekden, olar bilen iş çalışmaktan saklanmak gerek. Olaň duzagyna düşmezlik üçin edýän hereketleňe, aýdýan sözleňe, özüň alyp barşyňa eserden bol. Ýagty dünýäni garaňky, abadan durmuşy harap edip görkezýän päryaman adamlardan gönünen ýokdur. Şoň üçin käteler özüňi garakladýan ýaly görseň, muň üçin ýaşaýsa, durmuşy aýp ýönkömeden, barmak çomoltmakdan saklanyp, pikirleňi durly hem töwereňe sagdyn nazar bilen bak. Günlöň saňa biparh, ähmiýetsiz bakýanly hakda pikirem etme. Käteler tutuş barlygyň özü saňa pitçiň atýan ýaly görünür, emma aslynda beýle däldir. Aýna seret hem özüňe göz aýla. Özüňden hasap sora. Öz ýalňyşlaň, täwlükleň garşysynda merk dur. Büdüremejek bol. Ýöne her gezek büdüräňde de näme sebäpli büdüräniňi öwren. Şo ýalňyşy ikinji gezek gaýtalamazlyk üçin näme etmeligiň çözgüdüni şo wagt tapyp goý. Hemişe ýadynda bolsun. Durmuş biziň gözüňe getirişimizden has giňdir. Bizden has uludur. Garaşylmaýan wakalardan dolulur. Muňa garamazdan ählimiz durmuş bilen dil tapyşmagy, oňa ýaraşykly, sazlaşykly ýaşamaga ukyplydyr. Durmuş hakda oýlan. Käbir adamlar bar. Ellerinden gelýän iň ulu zat durmuşa näşükür bakmak, ýaşaýysy bihuda hasaplamak. Olaň durmuş tezligini zeýrençdir teýenelerden, galagoplukdan, gorky ünjilerden başga söz ýok. Kanagatsızlyk, haýyllälik, şikayet, zeýrenç, arz olaň aýrylmaýan hal hemrasy. Ruhu beren adamlar hemişe özlerini seredýärler. Aýna bakýarlar hem özlerini görýärler. Özleriniň bolmaýan ýerlerini diňe özlerinden görýärler. Hemde her bir bärden gaýdýan ýerlerini özlerini düzetmäge jan edýärler. Olar hiç haçan özleriniň şowsuzlyklary üçin durmuşy ýazgarjak bolmaýarlar. Durmuş zanjyr deýin bir-birine sepleşip, uzap gidýän tejribelerden, sinaglardan, taplanmalardan ibarat. Her bir büdüreme ýa böwede gereginden artyk wagt sarp etme. Tehelse wagtlyk bu togtoýuş demiňi dursa, öňe has ruhu bilen ilerlemek üçin dirurşer. Ýoly ýören ýeňer. Hemişe beýik bol. Hemişe aýna garap, özüňe serenjam berip dur. Alada ünjüleňi, ýadawlyklaňy, argynlyklaňy durmuşyň gerdenine atma. Sen bu ýükü özüň götermäge gaýratlysyň. Durmuşy agyr edip görkezýän adamlara asla kulak asma.
Yaşayışı tümlüge galsayanlara gaba kaldırma. Asıllı maksadyny, ýaşy amallaryny dowam et. Bürüdüň ýyzynyň uçup barýan sersäni görseler, kimseler bürüd serseden gorkup gaçyp barýan ýaly kabul eder. Aslynda bolýan beýle dälligine ikimiz hem dogry düşünýäs. Qazylar. Rowayetlere göre qadim zamanlarda bir takwa adam bolupdyr. Allah Taala ona tükönüksiz mal, mülk, bol baýlyk bagyş edipdir. Ol üren köp sadaka bererken, bimeşwer sahabat hem ýaşylyk edipdir. Adabrayı, şöhrat şany alyslara ýaýrapdyr. Adi jomartlyk hem ýaşylyk, kerem sahabat baradaky nakyllara siňip gidipdir. Günlöň mirine ötögçülöň miri muýyna düşlemekçi bolup gapsyny kakypdyr. Ýerçere garwanara bir zat sorapdyr. Öýesiniň ýüzi ýagtylyp gidipdir. Oňa hezet hormaty uludan tutupdyr. Göwün islaminden artyk maslahat edipdir. Jomartem takwa adam özüni Taňryň ýalkanlygyny, oň tükönüksiz fazly keremini, üzünksiz nygmatyna eýe bolanlygyny bu insan bilen gurrun beripdir. Nahar tagamyň ýany bilen oňa ýaşy zatlary ünlemäge, wagt etmäge başlapdyr. Ol şeý dip öz bu insanjyny beýan etmäge girişipdir bolýan, ýanky garybyň gaşy çytylyp, oň anans ygtykadyna hüjüm edip ýazgaryp başlapdyr. Soňra söýgünip, "Ey perwerdigarim, bu adam meni aş sulsuz goýmak isleýär. Sen merhemetiň hem adalatyň nirede? Günnelik owkadymy dilegçilik edip gazanýan. Ine bu adam bermesine berýär. Ýöne ýanynyň gepi minneti bilen iýne gana garbanmaga may beren ok. Milyonlarça insana ýaýylan kerem sahabatyny maňa döden ok. Meni ýerçere günüme goý. Bar Hudaýyň bilen özüň umra bolyber. Menden uzakdadyr" diýipdir. Takwa adamyň muňa gyrra gahar gelipdir. Oňa dürli dümen söýgünç sözlerini soňşurandan soň ýüzüni eňşedip gahar gazap bilen ol mätäji öýünden goýupdyr. Her ýerde hizzet bilmez adamlar bar. Toba tagsir. Berlenni ýyda otur da ýagşy söz ýürege ýara salýamy diýsene diýip öz ýanyndan hüngürdäpdir. Hak merhemetinden umytly uqa batypdyr. Düşünni bir perişte oň ýanyna gelip, "Biz sana egsilmez mukdarda bol nygmat etçildik. Muňa jogap edip senem iýil güne ötün geçene köp ýaşylyk etdiň. Şoň üçin sen adyny öz ýanymyzda köp sadaka berýän jomard adam diýip ýazdyk. Ýöne sen o garyby öýüňden gowy bar beren sadakalaryny köýdürdiň" diýipdir. Takwa adam muňa geň galypdyr. "Men neneň onu gowmaýyn? Heyem halygyň adyna ajy sözlerde söýgünerde men rahat oturarmy? Ol ýeri göýüňi yaradan beýik Taňra tokunny. Aslynda da onu Allah Tagalanyň hak üçin ýydyryp biçirdim. Allah'ın hak üçin gowdum" diýipdir. Perişte oňa garap, "Sana kim aýtdy? Onu gowmak bilen Hudaý razy edýändiňi? Sen azgysyz sözleň, hüjümleň bilen oň lapyny keçetdiň. Ol adam 60 ýylyň içidir Allah Tagalany zalimlikde, adalatsızlykda aýplap gelýär. 60 ýyl bäri ol Allah Taala garşy gidýär. Takdira, kısmadan nägileligini bildirýär, küfre girýär. Emma muňa garamazdan Allah Taala onu ýydirýär, içirýär, günnelik arsygyny ýetirip durýar. Oňa ýaşary şert döredýär. Yaradan istese onu ýere de hopdurup bilerdi. Emma herkesiň abrat netije çykarmak üçin ýaşadýar. Allah Taala oňa 60 ýyl bäri çydaýar. Emma sen oňa sana aýmalja minudam çydamadyň. Allah ýaşadýan bolsa, ömür beren bolsa, diýmek ol ýaşama hormatyna da laýykdyr. Ol sen dälle Allah Taalaň has gowy tanaýanlygyny ýadyňdan çykarma. Kä halatda käbir adamlaryň nadanlygyna çydam etmegem zerurdur.
Oňa ünlemek isteýän zatlaryny sypaýlyk bilen düşündirmeliň. Wagty gelende ol öz etmişine ökünördi, utanırdy. Her işin hakykatyna kim-kimden göz ýetirerdi. Şonda sen öz gözipäňi ýerine ýetirdiň, amanady ödedigiň bolardy. Hatta ol dogry ýola düşmedigen bolsa, bir bara ananmadygan bolsa, ýaşy işe sarp eden wagtyň ýerine düşerdi. Ihlasyňa görä sogap kazanardyň. Sogap sila kazanyp bilýärken, oň hakyndan mahrum kalmazdyň diýipdir. Olaň biri hemişe özüniň küýüni araska saplaýar. Ýalňyşýanlaryň öýdenok. Şeýdibem durmuşyň giň ýollaryny gasby dar ýodalary öwrüp taşlaýar. Insaniýetiň iň uly betbagtçylygy özgeleň hakyny iýmeklikdir. Özgeleň hormatyna kemmaha garamakdyr. Olaň birje noksanlygyna ýa-da eksikligine çydam etmän destine hasap soramakdyr. Öz göwünlerine laýyk hereket etmeýän bolsa, gaýra goýman jezaly jogabyny soňşurmakdyr. Muhammed Peygamber agasy Abu Talib'i ören gowurýady. Çyn ýürekden söýýädi. Abu Talibam doganyň ogly Muhammedi şoň özünden eksik saýmazdy. Ýöne bu söýgi Peygamberimize oň agasyny islama getirmäge ýeterlik bolmady. Bu aýdyň mysal dine girmek akıl mantyk esasynda hasyl bolanok. Oňa duýgu düşünjede täsir edenok. Ol diňe içki kanagata Allahy tawfiga bagly. Şoň üçin Peygamber aleyhissalam dilek edenine hemde bize de dilek etmegi öwredenine dilek üçin elimizi ýokary galdyranmazda hak edip görköz hemde bizi oňa eýert. Batyl edip görköz hemde bizi ondan çetleşdir diýerken. Sebäbi biz köplenç halatda batyly hak kimin görýäs. Hemde derrew humýaly çiýişip öz haýhöwesi pikirlemde berilýäs. Hak batyl hökmünde görýäs. Hemde oň garşysyna gidýäs. Ulu gapmak ýürmelikden baş bitin, sag salamat çykmagyň iň ygtybarly ýoly mulaýym söhbetdeşlikde bolmak, süýji sözler bilen jedel etmekdir. Bize sözlemegiň dürli öwüşgünlerini öwrenmek, özleşdirmek buyuruldy. Gurleşmek edebi, jogap gaýtarmak edebi, kulak asyp dinlemek edebi, sazdaşykly owadan gurlemek edebi bize öwrenmek buyurulan zat. Adamlar pikir düşünjeleri sebäpli süýt sorag edilýän däldir. Hatta biziň hak ýollan barýanlygymyza garamazdan adamlary öz ýolumyza mejburi zorluk bilen çekmäge hiç hili hakymyz ýok. Egerde olaň biz bilen pikir gabat gelýän bolsa, olary töhfet atmagam gadagan edilen zat. Beýle pikirleri kalbynda göçürýänlere ýokardaky birinji kyssadan netije çykarmak gerek. Malaýym, hoşamaý söhbet arkaly biz amanat zadymyzy ilgüne ýetirmeli pikirlenmeli adamlaryň ýüreklerine girdip ornaşdyryp bilersiz. Bizdiňe ünnöýji, biz qady däl. Bizdiňe ýagtylyk saçýan alawy götürji, biz höküm çykarjy däl. Goý biziň gursaklanmaz dürli dümen gapma garşylykdan temiz, päkize ýer bolsun. Söhbede girişmekden gorkýan adam ol ejiz, gorkak, sanraw adamdyr. Emma güýçli adamlar olar hemişe dürli akyllar bilen gabatlaşmaga döwtalar. Olaň kagazlar tertipläp, pikirleri düzgüne salýanlyklaryny, bütün dünýäni süýji ýelgarşlar, afuda anamly garaýşlar bilen gojaklaýanlyklaryny görersiň. Şu wezipäni doly ýerine ýetirmäge ilkinji munasyp adam sen. Salihatly, deň agramly, alhamly ýerine ýetirmäge tüýs hakly adam sen. Sözleşmäge, söhbet etmäge ukyply ilkinji adam sen. Hiç wagt gorkuly gurrunlary gozgamak arkaly adamlaryň ýüregine aralaşjak bolma. Hatta maňa yaramaýanam bolsa, men garaýşlanma düýbünden çapraz gelýänem bolsa, sen aýdasyň gelýän pikiriňi erkin hem akla makul taraşlap aýt.
has şalt bolmak üçin hayal ýöre. Bu sözden juda geň ýanglanmagy mümkin. Emma hakikaten sözläýin. Biz her näçe azuda boldugymyz şo, işimizi has şalt kämil ýerine ýetirýäs. Edare ediş dolanmış urundan sowatly adamlar özüňe azuda pikirlenmäge näçe köp may berdigiçe kelle şişirýän ýagdaýlara çümmürsiň. Üznüksiz basyşlara uçuramarsyň. İşlem höttesinden has şalt gelersiň diýip ýazýar. Köplenç halatda işleri desbi dähel howul hara bitirmäge çalyşýar. Şeýdemizde has köp wagt utýan ýaly. Emma gysagara eden işlemimizi oýberen säwlüklerimizi, hatalarymyzy düzeltmek üçin ýene şoňa barabar ondan köpräk wagt sarp etmeli bolýas. 17-nji asyrda ýaşan meşhur Hytaý suratkeşi Shu Yong durmuşyna täsir eden bir waka hakda gaýta-gaýta gurrun berer ekeni. Bu waka oň durmuşa bolan garaýşyny düýüp götür özgördüpdir hem wakalara, zatlara başgaça çemeleşmegiň zerurdygyny öwredipdir. Ol bir gezek derýän beýlik kenaryna şähere aşmak isläpdir. Gäme minipdir. Hemde gämiň kapitanynyň şäher der gözeleri baglanmanka özüni şol ýere eltmegini sorapdyr. Ýogsam gün eýýäm ikinniden agyp başlan ekeni. Gün ýaşan çaglary şäheriň der gözeleri ýapylýan ekeni. Gämi derýän beýlik kenaryna gelip ýetenne ýaňy iňrik garalan ekeni. Gämiň kapitany Shu Yong'un goşuna birlay göz aýlapdyr. Howul hara tertiplenen, goşok daňylan kagaz toplumlary oň elinde ekeni. Kapitan oňa has şalt göremesem bu ýöreýişiň bilen şäher dergözesine ýary ýaşarsyň diýipdir. Shu Yong şäher dergözeleriniň ýapylmagyndan hemde özüniň ogry garakçylara pida bolmagyndan gorkupdyr. Ol şeýle bir ýöräpdir. Daşyndan görseň ol towsaklap barýan mal mysalyny ekeni. Birden käde oň elindäki kagaz daňylar çözülipdir. Hemde barja kagazy çalym çaç bolup töwerege pytrap gidipdir. Ol aljyrap näme etjegini bilmändir. Kagazlaryny çöpleşdirip şäher dergözesiniň agyna baryp ýetenne eýýäm dergözeler ýapylan ekeni. Şol günden başlap Shu Yong bir zada akyl ýetiripdir. Gastanmak hemişe wagtyň behbidine bolup duranok. Howlukmaşlyk, dürli kynçylyklary, müşgillikleri, büdüremeleri döredýän iň esasy zatlaryň biridir. Wagtyň gymmatyny düşünüp, işimizi gastanmaşlyk bilen bitirsek, has köp wagt utaýjak ýaly görýäs. Wagty tygyşytlamak, durmuşa sazlaşykly gopmaga elter öýdýäs. Emma bu dogry pikir däl. Wagty erejeli peýdalanmak, diňe maksatlaryny ilik dumy öwrenip, ädimlerini anyk kesitlemek arkaly gazanylýar. Dolanlyş alymlary we adamlary, professorlar özleriniň durmuş tejribelerini hemde beýleki barlyklaryny esaslanyp, şeýle bir pikir aýdýarlar. 1 sagatlyk azuda pikir adyndan 3 sagatlyk netijeli amaly üpçün edýär. Has gülkünç ýeri köpüýmiz bir hakykaty bilmeýäs. İşe desine girişmek üçin başlamak eseginiň özü ýeterlikdir öýdýäs. Emma başlamakdan öňürti madary ölçäp biçmek zerur. Ätsek ädimlerini ölçemek, kesgitlemek wajyp. Ýogsam bir näçelerimiz meýilleşdirmek üçin pikirlenmegi, wagty arýa etmek ýaly görýäs. Oýlanşykly hereket edýän adamlar aýdýar. Gastanmaşlyk bilen iş bitirjek bolýan adamlar pikirlenmezden gelen kararlary başına baran işler üçin ağzından şoň ýarsyna barabar wagty gaýtadan şol işe sarp etmeli bolarlar. Egerde öňünden awazyk pikirlenip oýlanşykly hereket eden bolsalar, howlukmadyk bolsalar gaýta has haýyrly, behwitli bolardy hem epesli wagt uturdy. Ýani epdersäme şeýle ýazgyny belläp alypdyr. Tiz bitirmeli işden ehlisi öňjeli iş däldir. Ýalta adam işini yüzde bitiribem, ýaltadyga howlugyp biler. Abbas Mahmud Alakka. Barından lezzet al. Könüden gelýän bir adata göwnüm giden soň ony esasy durmuş ýörelgäme öwürdüm.
özümde yok zady ýa-da özümünki däl zady göz aýlamazlyk hemde gazanyp bilmejek zadymy küýsemezlik gerek. Hemije özüme gelişýän libaslary giyinýän, özüme kybap donlara bürünýän, meni asalymlyk ýokary galdyryp, soňam öňkü tebii ýagdaýyma getirip goýjak towsuşlardan, böküşlerden lezzet almaýan. Ulug satyn almak üçin qarz alýan dostumdan gaty görýädim. Ol özüne de, maşgalasyna da agyr ýük urna bolýardy. Oňa öz derejeňde ýaşa ber. Elinde bar zatlardan lezzet al. Şolaň höýdürini gör. Sen heni beýle ulug satynlardan 5 ýyllagyn irterpenýärsiň. Heni kazanmadyk derejeňde ýaşamaga niçin howlugýan diýip nägile bolýardym. Soňra daş töweregimdäki adamlara göz aýlap, ýögrümizde ören köp adamyň öz mümkinçiliklerinden bir ýa-da bir näçe ädim öňde ýürüýänliklerine düşündim. Bir gezek meşhur hekimden biriniň ömür beýanyny okanda şeýle wakalaryň üstünden mardım. Akylyň goýulşyp durmuş wakalaryna siňe nazar salanyndan soňra bu sözleň manysyna hasam çuň düşünýän. Günlüň ýerine bir danaň ogly elem tas bolup algap gelipdir. Kaka buşluk bir hoş habar bar. Bazarda kilesi 1 dinardan hurma satylýan eken. Satyja bir şuwal hurmany aýryp goýmagyny haýyş etdim. Pulum alyp gelýänsem garaşmagyny soradım diýipdir. Dana ýaşly bu sözlere ýylgyrypdyr. Hem oglyna bakyp, şu 2 dinar alla, oňa düşýän zerur zatlar alypdyr. Ogly kakasynyň sözlerini geňirgenipdir-de, hiç ýyly garşylyk görkezmezden bazara eňipdir. Aradan köp wagt geçmeýänkä kakasy oglyny ýanyna çagyrypdyr. Bugünler bazarda hurmaň narhy näçe boldy diýip sorapdyr. Ogly 1 kilesi 5 dinara çykdy diýipdir. Kakasy baronna gitdi, bir çuwal hurma getir diýip oglyna pul uzatdypdyr. Oglum oňa geň alypdyr. Kaka sen bolşuň bir geňsi. Hurmaň bahasy 1 dinar almakdan ýüde gurýan. 5 dinar bolsa, güňjüň satyn alýan diýipdir. Kakasy: "Oglum, hurmaň bahasy 1 dinar men ýanymda 2 dinardan maşga pul ýokdy. Emma bu wagt pulum kän, gurbym bar. Şoň üçinem arkaýyn alýan diýipdir." Akıllarlan yürüyen in doğru durmuş yörülgesi, zada zar bolmazlyk strategiýasy. Kazanyp bilmeýän, häzirki pursatda ýagdaýyň ýok zady küýsäp, isläp başlasaň, dessine oň tamasynam, pikirinem kalbyňdan çykar. Diňe şeýtmek bilen, onu gozgonmak tomoşasyndan hemde onuň täsirine berilmekden halas bolarsyň. Ýoksam, ýagdaýyň ýok zady gultunup, gaýta-gaýta ýatlap, ýa-da göz gezdirip dursaň, ol seni bir rahat, injalyksiz eder. Köp zatlara ünsüňi jemlemekden sowar. Has ýamanam özüňde bar zatlaň, hemde daş töweregindäki zatlaň ajaýyplygyny, gözelligini görmekden mahrum bolarsyň. Ýakymly zatlaň gözelligini duýup bilmersiň. Biz isleýän her bir zadymyzy gazanyp bilmeýäs ahyry. Ýöne göwüniň nebisin küýseýän ol bu zatlary hemişe peýda bolardylar. Şuňa ýagdaýlarda ýüregimizi, ruhumuzy injaldyrmak istesek, biz Allahyň beren nigmatlaryna, akyl ukyplaryna razylyk, haýyl kabullyk gözi bilen bakmalydyrys. Şonda biz heniz köp adamlaň özümizde bar zatlary arzu edýänliklerini göz ýetireriz. Özümiziň nigmat kölüne ulaşlap ýüzýän insanlardygymy duýarys. Emma näme üçindir biz şeýle ajaýyplyklary duýmaýas, ýa-da olaň barlygyndanam bihabar gelýäs. Umar ibn al-Hattab bir dirhem bahasy bolan bir nahary iýmek islese, onu 1 ýyl soňa süýşürer ekeni. Ol nahary hakykatdanam özüniň iýmek islendigini ýa-da nebisiniň islegdigini bilmek üçin şeýder ekeni. Bar zadyň höýdürini gör. Ol gözüniň öňündäki ähli hazynalaryny ýygnamagy istedi. Eline bar ähli zadyny satdy. Hemde düşen bahasyna da
bir altın kuymasyny satyn aldy. Soňra öýüniň howlusyna bir ýaşaryn ýere gelip, çuň çukur gazdy. Hemde altın kuymasyny şol ýere gömdi. Her aýda genji baýlygyny görmek üçin çukuru gaýtadan gazardy. Günnüýdiň epesi bölegini çukurun gabat garşysyna oturup geçirerdi. Höwesini, üýmenjesini, küýsegini, hyýalyny şoňa gönükdirer oturardy. Soňra başga bir göräýmesin diýen howatyrlanma bilen ýene-de oň üstüne gaýtadan gümsürerdi. Şeýle de bolsa, takdir onu hoşuna gelmejek düýdansyz bir zada uçuratdy. Oň çukurun öňünde epesli wagt termisal bolup oturanyny adamlaryň biri görüpdir. Hemde bu işde nähiller bir syryň bardygyna anyk göz ýetiripdir. Hümeyesiniň giderine mähetdel o ýeri köp başlady. Hemde altyn kuymasynyň üstünden baryp onu ogurlady. Hümeyesi öňkü endigine görä hazynasyny görmäge geldi. Onu tapmady. Akylyny ýitirene dönýär. Zenan maşgala ýaly hünüwirýan ağlap göz ýaş döküp başlady. Goňşusy oň bu halyny gören soň eýgilikmi diýip sorady. Hümeyesi ähli wakany pazygaly soňy beýan etdi. Goňşusy bu adamyň öte husyýetdigini, barmagyndan damanyny dodogy bilen ýalap alýan syrnyk berdigini, ne özüni, ne çağalaryny hiç bir zady dözmeýändigini magat bilýärdi. Goňşusy oňa bir üýtgeşik teklip etdi. Kol zaňylygy daşlaň arasyndan bir daşy alla, şol ýere gömüp goý. Sen onu şol altyn kuymasy hökmünde görüber diýdi. Hümeyesi bu teklibi örgökden geldi. Goňşusy, barabir bütün durmuşyňda sen onu ulanyp, peýdalanyp, keypini, höýürini görüp bilmejek bolsaň, o ýere gömüljek daşyň haýsy gymmatlykdaky daş bolmagynyň näme tapawudy bar diýip bu teklibi düşündiripdir. Bu ýöne köýje kyssadan durmuş tapagyny alyp bolýar. Käbir adamlar özlerindäki gymmatbaha zatlary şeýle bir berilýär, özleri şol adyň benni ýetirine öwürlýärler. Oň höýürini görüp özlerini halmat etdirmegiň deregine ähli pikirlerini, güýç gaýratlaryny, ihhlaslaryny şoň halmatyna sarp edýärler. Harca edýärler. Ine gorkuň bütün durmuşymyza ýetirýän täsiri. Gorku gözlemimizi baglaýar. İşten hakykatyna düşünmekden saklaýar. Nämedir bir zady ýitirmek gorkusy seni oň ýetirini öwürýär duruberýär. Peygamber aleyhissalam zatly bolmagyň hakyky manysyny açyklanyna şoňur manyny berýär. Adam ogly malym, halim, baýlygym diýer. Ýöne iyi biçeningden, sadaka bereningden ýa-da özüňe siňdireningden, geyip tozduranыңdan başga zat sen malyň bolup bilmeýär. Zatly bolmagyň, zady eýe bolmagyň hakyky manysy egerde şo zat sen hyzmatyňa ýaraýan bolsa, haýry degýän bolsa senkidir. Sana haýry degmeýän zady, hatda öz adyňda duranlygyna garamazdan özüňki däl ýaly duýuber. Demir sanlyklarynyň içinde ağzı gulply ýatan behasap mukdardaky puluň eýesi garyplykdan, mätäçlikden ejir çekýän bolsa, on şo baýlyk derdine yaramaýan bolsa, o pullaň näme haýry bar? Öňkü bölümlerde biz heniz ýetmedik derejesinde ýaşaýan, ellerinde ýok zat bilen sapa sürmäge ymtylýan adamlar hakda ýatlapdyk. Bu bölümde bolsa, ýagdaýy urby bolubam, ýaşamal derejesinden has pes ýagdaýda bolýandan söhbedin etdik. Şeýdip, olar ellerinde bar baýlygyň höýürini görmekden özlerini mahrum edýärler. Beýle adamyň nebisi dünýäsi, oň syrnyklygy, husyýetliги, baýlyk hazynasy hakda oýlandym. Her täze gün oň wawuly derdi aladasy bir rahatlygy. Oň bolşy ertirine Allah'ın yetirjek arsgyna inanmazçylygyň alamaty. Adamlara anamsyzlyk bilen bakmagyň nişany. Şeýle adamlar özleriniň ýaşaýan durmuşyny cehennemiň bir bölegine öwürýärler.
Olaň dartgynly, galagotly ýagdaýlary, gorkurkulary, gazananny maşgalalaryna harç etmezlikleri, elnaşmazlyklary, ýani ýollaşynyň hem bala zurriýatlarynyň öňündäki jogapkärçiligi ödemezlikdir. Olar imsala hem rahat adamlaň tersinedir. İmsala adamlaň ertesinden gorkusy ýok. Eline bar zady isrip etmezden hem de gaskanmazdan özüne dözüp bilýärler. Her äçek ädimini, etjek işini ölçürüp dökýärler. Sebäpleri pursatlara ýapyşýarlar. Sebäplere görä hereket edýärler. Mahlasy Allah Taalaň bagş eden nazmygynyň akyl zihininiň işretini gör. Husyt sırnych bolma. Gözýerden özüňi mahrum etme. Allah'ın merenini özüňe dözüp bilseň, yaradan özüňe we haýra siňdiren her zadyň öwüzini esselep dolýandyr. Başlı